Divana geldi. Bir gece yatyrdım seher wagtyna. Bahavetdin atly divana geldi. Hasasyn süýreyip gelmiş buhardan hak aşkyna mestur mestana geldi. Bir necesi yaran durdular, meclisler uzanny halka vurdular, nagralar çekdiler, sema gurdular, sedalar düzüldü, can cana geldi. Gowwa opdy, rahmet boyunnu düzler, saçylly gan ýaşlar, açylly gözler, ýygylly derwişler, dökülli paýzlar, göýe diýersen ahir zamana geldi. Okuyr bolsa al-muledun açygly, hem divana, hem beňi, hem içigli, golunna käsesi, baştan geçigli, syynamda goýdular, bir şana geldi. Magtamul aydar, gurhana uydum, gıybatı taşladım, haramı koydum, sığırma bilmedim, sırımı diýdim, saklana bilmedim, zıvana geldi.